TikTok'ta izin üzmäni video görüp bilýän, emma kitap okumaly bolsa bir sahypany ünsüň bölmeni okap bilen ok. Kino serial görmeli bolsa 2 sagat gözüň gyrpman, ähli aktyorlaryň adyny ýat tutup görüp bilýän, ýöne dostuň bilen ýürekden gurrun edip durka sözleriň başy ýatda çykýar. Bul ýat keşik meselesi däl, bul üns meselesi. Maglumat döwründe ünsüň pes bolmagy size gymmatly wagtyňyzy ýitirmegine getirir. Salam, men Agoýly. Siz bilen şu gün 5 sanyk ünsüňizi nädip uzak saklamak üçin tilsim paýlaşjak. Bu tilsimler men özüm barladym, hakykatdan hem işleýär. Bu dünýädäki müňürçe şahsy kämillik kitaplarda gaýta-gaýta ýazylan pikirler. Gelin onu uzaga çekmäliňde başlaýyn. Birinjisi, demarş maşgyn etmeli. Bir iş başlajak wagtyň geldi, müň pikir, müň aladoýan başlaýar. Öýün gapysyny ýapdym, ýapmadym, dostuma plan söz beripdim da birden ýadyma düşýär. Beynini köşeşdirmeň ýeke ýoly bar, olam rahatlanmaly. Iň tiz usul demalş maşgy. Başgaça meditasiýa diýerler. Bu demalşyňy öz başda dolandyrmak, ýagny 4 sekund demalýas. 8 sekund saklaýas. Bu 8 sekundda ýuwaşdan demir goýberýäs. Muny 3-5 minut gaýtalasaňyz, beyniňiz siziň diýeniňiz etmäge eski real taýýar bolar. Hemme pikirler hatardylar. İkincisi, telefon dünýädäki iň uly baglyk. Çilimden hem ýakarda durýar. Eliňe nädip uzadanyňy telefonu alyp Instagramy, nädip açanyňy duýmaň hala. Bir sagat soň zeýrenip başlaýan. Aslynda ýöne sagat görjek bolanda. Telefonu elinden aýyryp bilýän adam az. Elbetde üns saklajak bolsak, telefonu gözden gizlemeli. Görünmeýän otogda goýmaly ýa bir tek jaňşyr. Sessizde geçiriň, nähille wajypdat bolsa da 25 minut garaşyp bilýär. Bu beyniň oýunçyklaryny aldanma. Üçüncüsi, nähili iç gasynç, nähili kyn ýeşen bolsa, şo işi böleklere bölüp timer kursak, beyni avtomat rahatlanýar. Diýär. Şu kyn işde men ýarym sagatçyk işesem ýetig eken. Onu çydarym diýär. Elbetde wagtyňyzy böleklere bölmek, diňe kyn iş üçin eýsem bir güniň içinde ýürüte dürli işleri bir güniň içinde sygdyrmak üçin atpedaly. Ýagny beyni haçanla timer göränne wagtyň guturup azalyp barýandan görüp, ünsü hasam jemlenýär, güýmenjeleri ýok diýe diňe işlemeli. Pomodoro usuly diýilýär başgaça 25 minut dowamly ünsüňi diňe işde jemlemeli, timer gidip dur. Soň timer guturýar, täzeden 5 minut timer etýär, dinjelýär. SMS-lere, jaňlara jogap berýär. Ýa-da ýerinizden galyp, aýnadan uzak ýerlere seretýär. Bulan bir maşk. Pomodoro metodu hakykatdan hem işleýär. Barak görün. 4-nji. Hemmemizin nesibemizde bir toňun içinde iki gözle işlemek ýok. Topor bolup galmagy ýerlerde, her ýerlerde işleýär. Şu ýerde gulaklyklar, naushniklar takmaly. Bu naushniklar diňe bir sesi basyp ýatyrmak däl, eýsem adamlara habar bolýar. Men işläp otyryn, azar bermän. İşläp otyryn, azar. Hiç ýylap ütköşük aýda oturmak gerekken, naushnik bar, adamlar sen bir direk soralar bilen bilmede etmeýär. 5 minut diýince adamdy naushnik aýyrýar, adamlar bilen gurlaşýar, dinjelýär. Ondan naushnikde wagtyň aýdym diňläp işläp bolmaýar. Ýürüte lofi diýilen üns jemleýän saglar bar. Mene şolary maksat berýän. Iň soňky 5-nji, belli etmeklik bar. Alymlaryň aýtmagyna görä, biziň beýnimiz gaty ygtybarsyz, ýagny ösmedik. Hatta maglumatlary unutmakdan hem beter, käbir ýatlamalar toslap özünden duratdy. Şoň üçin gazetlerde ýadyma düşüne görä sözleri kabul etmeýärler. Bir näçe şaýatlara gerek bolýar. Biz hem edil gazetde çykjak ýaly. Hemme zatlar belli etmeli, enlik etmeli. Bu üns bilen näme daxil bar diýärmi? Haçanda belli edemizde beýnimiz gaty çygylyp işleýär, maglumatlary gaýtalýar. Şonu gözlerimiz süzülýär, myşlarymyz daptylýar. Umman degişýän häzirki birden çykýan pikirler tertiplemäge kömeglige otyrka ýany gün belli bolmaly, işimiz hem dowam etmeli. Mana şunu undamaýyn diýip çekinip oturmaga gerek ýok. Biram öňkü ähli bilýän pikirlerimizi tertibe salýar. Bu işle adam aýtmagyna görä belli etmek bu pikirlenmem iň gowsy bolur diýip. Şunluk bilen 5 tool paýlaşdyk. Kysgaça aýtyp geçeýin. Demarş maşgyn etmeli, telefonuny gizlemeli, Pomodoro timer bilen bölekler işlemeli, gulaklyklar takmaly we belli etmeli. Ünsü jemlemekde kösenýän dostuňa hökmen ugrat, oňa kömek eder.
beýniňi ösdür, jemgyýetde peýda getir. Köp sag bolun.